Dinleýäňize salam, men Gül. Habarsız galma gepleşigimiziň 129-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, käbir sebeplere göre konkursyň videosyny täzeden ýükleýäs. Näme üçin diýseňiz, sebäbini videoda aýdyp geçeriz. Başlamazdan ozal like, tesbir, onda näme kemerleriňizden dakkan bolsaňyz täzeliklerimizi başlaýar. Klip täzeliklerimizi Azat Orazow bilen başlaýar. Göhör Can Aýdymna cover hödürläpdir. Seýerdim gara gözülüm, sarardım şirinli bilen. Elmadama hyýalym, bonup tuňla gowkurjan. Seýerdim gara gözülüm, sarardım şirinli bilen. Elmadama hyýalym, bonup tuňla gowkurjan. Yine bir täzece klip Muhammed Garyagdyýewden Söýgüniň ýoly. Söýgüniň ýoly, gidişin dogry, bir ýar elini, bile ýüreli, berilin bagty bir, gözün gorany, akaşy maşuklar ýaly. Didar Nurberdiýew, Jeliliň jygy, kim atly klip hödürläpdir. Maňa dere kim aýt kim, sene menden alan eller bagtletsin. Maňa kim aýt kim, maňa dere soň saýlanyň bagtletsin. Belki de seýenlerin gerekden artyk, sowuşdyň menden täze seýgüni tapyp. Innik täzelik MCG bilen Murat Tagandan ýalňyşyňdan soň. Näçe diýsen de sen bileningden galmadym. Seýgünim gerekden, senem gerekden. Mundan soňra ýalňyşyňdan soňra. Seýgünim gerekden, senem gerekden. Mundan soňra ýalňyşyňdan soňra. Ýaş gyýdymy sülügün bundan soňra aýdymyny eýýäm jany sesde hödürläpdi. Azat Orazowyň ogly Ahmet Maksim Aýdymna cover hödürläpdir. Yo seyretmey sen töwerimi, gözlemey dugunlarymı, gözlemey menden ýekeçem. Bu elim ýatylýar ýyllarynda, seýgüden dolýa urfa. Inni gelýäs halk aýdym taýym. Anna berdi Oraz Mämmedowden bir näçe halk aýdymlar. Dokudaylap götürdüm, dokudaylap götürdüm, yer verdim bagyrym ýanman, ösürmeni eşizim sarılan renkten aldım. Men toňtoklap ökündü, umydy dördüň şandan, yürekden takat dilep, şükür ederdim her ýanman. Barlygym senine, doly mehrim senine. MP3 şahaçyna Firuza bilen başlaýar. Keypet Aýdymna Karvila remix edipdir. Hana bulun keypet, bu aydıma keypet, çekinme de hedilet, bu gece de menbet, sen bet. Hana bulun keypet, bu aydıma keypet, çekinme de hedilet, bu gece de menbet, sen bet. On bet. MP3 şahaçyna ýene de bir täzelik Gülcan Batyrowadan Sagat. Sorama var. Geçse geçiversin keypenle dolu. Inniki Aýdym Maksut Wakifdan özüňe meňden ok. Soňky wur özüňe meňden ok. Soňky wur maňa ýüz berreň ok. Soňky wur özüme ýer tapam ok. Saňa bir da bolýaky çaýdan ok. Dostlar, ýene de bir teklip bar. TikTok şahaçyny goşalyňmy? Türkmen ýyldaşlaryňyzdan kimde gyzykly kontent bar bolsa paýlaşalyňmy?
Gyzyklanýan bolsaňyz hökümet tefirlerde belli. Inni gelýäs YouTube täzeliklerine Ferhat Ataýew bilen online gepleşik çykdy. Şu taýdan geçip görüp bilersiňiz, hökman geçip görün gyzykly. Indi de size täzece online gepleşiň täzece bölümi Ferhat Ataýew bilen. Ferhat, öz maşgalaň bardy aýdyp bersen, öýlenenmisin? Ay öň ýanyndan şo ýanky ýanyna bardyk. Hacı Yazma Medif bilen soň näde tanışdyňyz, niýede tanışdyňyz? Men Halipa bilen Rahman Hudarberdiýew bilen klassdaşmy? Näme üçin duet aýdymlary ýok diýär. Rahman. Yine de bir YouTube täzelik Dünya Futbol kanalynyň futbol täzelikleri. Portugaliýa sensasiýaly Serbiýadan utulup dünya çempionatyna göni ýollanmadan galdy. Dani Alves Barcelona'da olanýar. Tottenham'ın täze tälimçisi Antonio Conte üçin toporyň ýolbaşçylary azary satyn almagy teklip etdi. Dünya çempionatynda çykyş etjek 9 döwletiň ady belli boldy we başgalar şu bölümde. Inni gelýäs nostalgiýa şahaçygyna, ýagny könüler ýatlar şahaçygyna. Jumamurat Kasimow Gülşen Yine de bir könüler ýatlaly Batyr Çapay we Gülnar Ataýewa operi. Gelýär tesirleri okumaly şahaçygyna. İlkinji tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Misha. Period медиатыма. Всем здоровья и добра diýipdir. Spasiba большое. Innik tesirde Azim Azadov. Esasy bellemeli zat inni hakykatdanam gül işine professionallaşa diýipdir. Köp sag bolun. Innik tesirde Jowhar Glyjew salam mediatyma işgärleri. Bu bölümüňiz gatty gowy bolupdyr maşallah diýipdir. Köp sag bolun. Geçen bölümde Ferhat Öraýewiň aýdymy kime meňzeýär diýip sorapdym. Köpüňiz bilipsiňiz we Rahim Şahangir Atajanow şoňa meňzeýär diýipdir. Innik tesirde medet şu edek men alýan nesip bolsa nesip etsin diýenler like diýipdir. Näme alýan? Konkurs alýan aýtdy. Nesip etsin. Innik tesirde şirin şeýle diýipdir. Mediatyma size hemişe üstünlük media täzeliklerini gyzgynlygyny ýetirip durýanlygyňyz üçin köp minnetdardyr diýipdir. Sag bolun. Innik tesirde Bäwül mediatyma udaç size diýipdir. Sag bol Bäwül. Dostlar, sizin seriýaňyz mi ýa ýok bilemok? Esko life ýok tesirlerde. Aýda bir gezegem bolsa gelip ilkinji tesir ýazyp bayrana gitýärdi. Dostlar, şeýlelik bilen bu bölümimiziň hem ahirine geldik. Bir daha da öňsärdiňizmi bilemok, YouTube dislike aýrypdyr. Şoň üçin diňe like basýaňyz, tesir ýazýaňyz, iňe saçsadym, özüňize gowy jasar etýäňiz hoşda bolun. Hemme jaňyza salam. Bir geleňem ilkinji giýereňde giýerseň. Stop, ещё раз diýen. Näme üçin diýseniz sebäbini videoda aýdyp geçeriz. Tamam. Orjan aýdyp asyň gymylat bana beretdi. Dawam edýär ýa? Söýgün ýol, men söýgüniň diýipdir. Näme kıymaşdyryp? Celil Nurberdiýew näme? Näme MC diýip okalýam şol. MC Jerry. Näme? Maxim. Maxim, bada kön aýdyp çykydy. Inni gelýär
Mehmet. Halkaydım, tamam. Hay tübüleme, bereket var. Dayışı boş. Empes ne geliyet? He. TikTok. Gültek gül abla, gültek. Öğrettin adamlara da şöyle tesirde yapıyorlar. Gültek diyelim. Şu prekalsiyonu da ya. Ona kadar da TikTok çekmeyelim. Sen bunu fazla bir TikTok'da öyle çıkacak da yok ki baba. Muzkan, birinci solasından Şahin Paul bilen de. Bir adıma düşen yer şu muka diye. Toyda. Ha o toylarda yaptılar. Ne mi yaptı? Geçen bölümde Ferhat Örayf'ın Ferhat kızgınlığına yettirdi. Bu tarafta kayın, o tarafta yanlış okuyun. Köp minnettardır bir Dılıp deyiptir, köp sağ olun.